Liverpool aýtyna ýerleşen Türkmenawat halkara howa mendiline işgärler goşmaça tapşyryklara çekilýär. İşgär sany azlyk edýär. Şol bir wagtda howa mendiliniň işgärleri ýeňilliklerden mahrum edilýär. Bu aralykda Aşgabat halkara howa mendiline uçurlar kadyly tehnik hyzmatlar bilen üpjün edilmeýär. Uçur tekerleriniň öz wagtyna çalşyrylmazlygy, uçuş we gonuş wagtyna töwekkülçilik döredýär. Bradyň Azatlyk radiosynyň habarçysy 21 awgustda Türkmen Howa ýolları agentligine işgärleriň iş ýüküniň soňky ýyllarda artanlygyny Aşgabatdan habar berdi. Türkmenawat howa mendiline hem işgärler yaramaz iş şertlerinden şikayet edýärler. Aeroportdaky ýörüýte tekniklara erketmäge işgär ýok. Awtobusy we bagażlary daşaýan ýük ulogyny sol bir işgär dolandyrýar. Bir ulogdan düşüp ılgap, ikinci ulogy erkedip baslaýar. Diýip bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İşgär sanynyň azlygy bir işgäriň üstüne birnäçe tapşyrygyň ýüklenmegine getirýär. Tam tüpürjiler howa mendiliniň baglaryna ýydyk etmeli bolýar. Howa mendiline tiz kömek ulogyny sürer ýaly sürüji ýok. Odol tiz kömek sürüjisi bar eken ýöne ulogyň ätýaş şaýlar bilen üpjünçiligi sürüjiniň üstüne ýüklenen soň, ol zähmet hakyny ätýaş şaýlar üçin garşylamak islemeýändigini aýdyp sürüjilik işini taşlapdyr. Häzir tiz kömek ulogy hem şol awtobus we bagaj daşaýjy ýük ulogynyň sürüjisiniň üstüne ýüklenip diýip Türkmenawatly ýaşaýjy aýtdy. İşgärler özleriniň öz wezife borçlaryndan daşgary hatda paýta ýygymyna da çekilýänliklerini aýdýarlar. Gejek çalşykdan çykan adamlaryň üstüne ýer bilen goşmaça tapşyryklaryň ýüklenýän pursatlar bolýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Türkmen Howa ýolları agentligine iş orunlarynyň ýyzy kemeldirmeginiň işgärleriň üstüne goşmaça tapşyryklaryň ýüklenmegine getirenligini habar berdi. İş ýüküniň artmagy işgärleri iş wagtynyň artykmaç işlemege hatda diňç günlerine hem işe çykmaga mejbur edýär. Lewapda habarçymyz Türkmenawat halkara howa mendiline hem soňky ýyllarda iş orunlarynyň azaldylygyny habar berdi. Galbertede Türkmenawatly işgärler soňky ýyllarda howa mendiliniň işgärleriniň käbir ýeňilliklerden mahrum edilendigini aýdýarlar. Meselem howa gullugynyň işgärlerine töleksiz berilýän çäkli uçur petekleri aradan aýrylypdyr. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan işgärler şeýle ýeňillikleriň pandemiýadan soň ýatyrlanyny aýdýarlar. Türkmen Howa ýolları agentliginiň düzümine ýurtda halkara howa mendilleri, howa gatnawlarynyň başgurlugy, Türkmenistan aviakompaniýasy we başga da birnäçe kärhana girýär. Agentligiň Aşgabat halkara howa mendiline uçurlar öz wagtyna gurotlyk hyzmatlary bilen üpjün edilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan işgärler ykdysady ýagdaýlar zerarly, uçurlara zerur bolan ätýaş şaýlaryň satyn alınmaýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti wagtyl täze uçurlaryň satyn alınýanyny ma'lum edýär. Ýöne bu aralykda odol bar bolan uçurlar ätýaş şaýlaryndan mahrum galýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň ambarlaryna iýul aýyna täze Boeing uçurunyň gelip gowşanlygy habar berildi. Şondan bir aý ozal iýulna howa daşaýjysynyň uçurlarynyň üstüne ýene-de 6 Boeing uçur bilen dolunjakdygy habar berildi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir howa gullugynyň işgäri uçurlaryň tehnik hyzmatlarynyň kadylyp edilmediligi bilen baglykda içerki uçur gatnaňlarynyň sanynyň azaldylýanyny äşkär etdi. Ol käbir uçurlarda möhlet geçen tekerleriň ulanylýanyny aýdyp bu ýagdaýyň hususan uçuş we gonuş wagtyna töwekkülçilik döredýänligini gurrun berdi. Uçurlaryň gurotlygy ygtybarly däl. Uçurlaryň tekerleriniň möhleti doldy. Bu ýagdaý uçuş we gonuş pursatynda ýolugçylaryň janyna we saglygyna hup awandyrýar. Diýip işgär aýtdy. Şeýle-de onuň sözlerine görä içerki gatnawlara degişli uçurlar tehnik haladylar sebäpli umumy ýolugçy kuwwatynyň 50-60 götürüm az ýolugçy gatnadýar. Azatlyk radiosy Aşgabat we Türkmenawat halkara howa mendillerine işgärleriň iş şertleri boýunça Türkmen Howa ýolları agentliginden goşmaça tesbir alyp bilmedi.